يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Ey müminler! Vaktike namaz okuymağa irade etseniz ve taharatınız da yok bolsa pes yüzünüzü yuwun ve iki elinizi iki tirseğiniz bilen bile yuwun. Ve başınıza meshedin. Ve iki ayağınızı iki tofuk bilen bile yuwun. Ve eger junup bolup iňiniz haram bolsa, onda bedeninizin hemme yerine dikkat bilen yuwun, yani gusledin. Ve eger sizler meriz bolsaňyz, ya musafaratda bolsaňyz, ya meydandan gelip bitaret bolsaňyz, ya hatunuňyza ýakyn barıp jema etseňiz, şu suratlarda suw tapmasaňyz paklenmege, pes pak tofraga tayammum edin. Bir vurup yüzüňize meshedin we ýene bir vurup iki eliňize meshedin. Allah tebarak we taala sizleri maşakkata goýmagy ýa size zahmet bermegi istemýär. Lakin sizi taharatyň wesilesi bilen we guslyň wesilesi bilen pak etmegi isleýär. We sizi tayammum etmäge ruhsat berip özüniň nimatyny kamil etmegi isleýär. Şayet siz şükretsinler diýip. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. Hudaanyň size beren nimatlarynyň ihsanyny ýad edin. Allah tebarak we taala sizden alan ehd we misagyny ýad edin. Wagtyke siz aýdypdyňyz, biz kefini eşitdik we emrine muti boldyk diýip. Hudaýdan gorkun, tahqiq Allah tebarak we taala galbyňyzdäki sirlerinizi bilýändir. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ey müminler! Hudaýyň haklaryny qaim etdiýän bolun we edalet bilen şahit bolýan bolun. O bir kowmyň düşmanlygy sizi wadar etmesin edaletine riayet etmesizligi. Eger taraf düşmanyňyz bolsa da edaletine riayet edin. Edaletine riayet etmek takwalyga ýakynrakdyr. O Hudaýdan gorkun, tahqiq Allah tebarak we taala tamam amelleriňizden agahdyr. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. Allah tebarak we taala iman getirip amel salih eden adamlara wa'de etdi, şolara mağfiret bardır ve ulu sowap bardır diýip.